İki hepde töweregi dowam eden ara kesmeden soň häkimetler sebitleri büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygym möhsümine çekmek işlerini ýene güýçlendirýärler. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçylary birinji oktýabrda Lewap welaýatynyň habar berdi. Ýa-da Lewap welaýatynyň sebit merkezine häkimetler 15-nji sentýabrda ýygnak geçirip büdjet işgärlerini ýygym işlerinden boşatmak barada karar kabul edipdiler. Şeýlelikde köp sany döwlet edara karhanalarynyň işgärleri, şol sany lukmançylyk edaralary, aragatnaşyk karhanalary we beýlekler paýta möhsüminden boşadylypdy. Muňa garamazdan mugallimler ýygym işlerini çekmeklik dowam etdirilipdi. 15-nji sentýabr gawatlary Mar welaýatynyň häkimligine hem ýygnak geçirilip talyplar we büdjet işgärlerini, şol sany mugallimleri çağılar baglarynyň terbiýeçilerini paýta ýygymyna äkitmedlik we olardan ýygym münasibetli pul toplamadlyk barada kararlaryň kabul edilenligi ma'lum bolupdy. Şonu Azatlyk radiosynyň sebitlerindäki habarçylar bilen gurrundaş bolan köp sanly büdjet işgärleri garaşsyzlyk bayramynyň öňü süreçini häkimetler tarapyndan yglan edilen täzelikleri hoşarlyk bilen kabul edip şol bir wagtda bu ýagdaýyň wagtlyň bolmak ähtimallygyny alada beýan edipdiler. Şeýlelikde mejburi paýta ýygym möhsümi sebitlerde köp sanly raýatlar üçin sehel pursatym bolsa sägini bu aralykda Türkmenistanyň 20-nji sentýabrda garaşsyzlyk güni bellenilip geçildi. 28-nji sentýabrdan başlap büdjet işgärleri ýene-de köpçülikliň paýta ýygymyna alınıp gidilip başlandy. Diýip habarçymyz ýekşenbe güni Lewap welaýatynyň maglumat berdi. Häkimetler mejburi zähmetiň wagtlyň besedilmegi boýunça 2 hepdelik ara kesmäni yglan edenlerine ýurdun gowaçy meýdanlaryna raýatlaryň mejburi zähmetiniň peýdalanylýanlygyny resmi beýanatlar bilen boýun almadylar. Ýöne ýurdun sebitlerini mejburi zähmetiň wagtlyň besedilmeginiň halkara zähmet guramasynyň hemde Abaşanyň zähmet departamentiniň wekilleriniň Türkmenistany amala aşyrmagy meýilleşdirýän saparlary bilen ýylteşikli bolmagynyň mümkinligi bellenildi. Ýöne şu günler ýurdun günnägör sebitine raýatlaryň mejburi ýygym işlerine çekilmegi gaýtadan güýçlenýär. Paýta ýygymy 28-nji sentýabrdan başlap öňküsinden de güýçlendi. Hepdäniň dowamynda işgärleriň 30 götürümi paýta ýygymyna çekilýär. Hepdäniň ahyrynda şenbe we ýekşenbe günleri edara kärhanalaryň işgärleriniň ählisi 100 götürümi paýta ýygymyna hukmany suratda gidäýmeli diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Edara karhanalaryň ýolbaşçylary paýta meýdanlaryna baryp öz işgärlerine gödäwçilik edýärler. Türkmenistanyň hökümeti ýyllar boýy insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar tarapyndan paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Resmiler mejburi zähmet boýunça beýan edilýän aladylary reaksiýa görkezmeýärler. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 580 000 hektar meýdany ekilen gowaçadan 1 milyon 250 000 tonna paýta hasyny ýygnamak gözeňine tutunýar. Häkimetler Ahal, Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna 9-njy sentýabrda, Daşowdy welaýatyna 15-nji sentýabrda ýygym möhsümine resmi taýdany girişdiler. Paýta möhsümine badylygy berilmeginiň ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýyl mejburi paýta ýygymynyň odal görülip eşidilmedik derejede mewjudýanlygyny habar berdiler. Balkan welaýatynyň käbir sebitlerine ýygym möhsüm bilen baglykda hatda maşgala çärelerini, şol sany toýlary we sadakalary geçirmeklik hem dilden gadagyn edilipdi.